Türkmenistanyň döwlet dükanlaryna ýene çilim peýda boldy. Ol dükanlaryň ýeňse gapysyndan her gün ýerden bir ýarym sagat çägine satylýar we derrew gutarýar. Çilimiň çäkli ýagdaýda hem bolsa satyp çykanyna begenen çilimkeşler onuň bahasynyň ýene gymmatlamagyndan nägile bolýarlar. 20-nji noýabrdaky maglumatlara görä, häzir Aşgabatda 2 ýyl odol kutusy 3 manatdan satylan iň arzan çilimler 30 manatdan satylýar. Bu çilimiň bir gabynyň döwlet kursyny $8,5 hem geçenligini aňladýar. Ýogsa ol bir adyň 25 manatdan, ýagny döwlet kursyny $7 gowrak bahadan satylýar diýip 55 ýaşyndaky Aşgabatly ýaşaýjy azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkmenistanyň çilimiň gytalmagy we çilim narhlarynyň ýygyderli gymmatlamagy temmäki önümleriniň sewdasynyň dol döwlet monopoliýasyna geçirilmegi, şahsy adamlaryň we hususy delegatçylariň daşary ýurtlardan çilim getirmekleriniň bir gadagan edilmegi bilen başlandy. Men minimal aýlyga ýaşaýaryn, ýagny 715 manat aýlyk alýaryn. Çilimiň häzirki bahalary meniň aýlygymyň 4-5%-ni barabar bolýar. Onsoň çilim bahalarynyň meniň maşgala büdjetime nähil agram salýanlygyny özüňiz göz öňüne getirip beriň diýip 60 ýaşly Aşgabatly ýaşaýjy Azatlyk radiosyna aýtdy. Onuň sözlerine görä çilimiň gymmatlamagy ýaşy bir çene ýeten adamlara, pensionerlere has agyr düşýär. Men 40 ýyldan bäri çilim çekýärin. Goýjak gollum ýöne çilim çekmesem saglyk ýagdaýym yaramazlaşýar diýip 70 ýaşyndaky pensioner mere dagy Azatlygyň habarçysyna öz ýagdaýyny gurrun berdi. 2016-njy ýylyň ortalarynda temmäki önümleriniň sewdasy dol döwlet ygtyýaryna geçirilip, soňky 10 ýyllyklarda görülmedik çilim gytçylygy we gymmatçylygy başlanandan soň Türkmenistanda çilim çekýänleriň sanynyň görnetüň azalanyny gaýdylýar. İkinci tarapdan döwlet sewdasynyň çilimkeşleri çilim bilen üpjün edip bilmezligi ýurtda temmäki önümleriniň gara baglarynyň emele gelmegine, döwlet dükanlarynaky çilimiň hususy dükanlara geçirilip çilimden uly pul ýasalyp başlanmagyna alyp geldi. Bu ýagdaý 2016-njy ýylyň 2-nji noýabryna prezident Berdimuhammedow hem gytaklaryny tasdiklady we çilim spekuliantlaryny ýok etmek talabyny keserdip goýdy. Emma muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä çilimiň hususy dükanlarda has gymmat bahadan satylmagy dowam etdirilýär. Yerli synçylar şol sanyny döwlet dükanlaryny işleýän satyjylar bu ýagdaýy çilime bolan isleg talabyň ýokary bolmagy, satyp çykyrylýan çilimiň möçberiniň has az bolmagy bilen düşünýärler. Ikinji tarapdan hökümetdäki anamdar çeşmäniň sözlerine görä çilim gytçylygy we gymmatçylygy belli adamlar üçin bähwitli bolup durýar. Maglumat üçin aýdylsa, çilimin we spirtli içkileriň sewdasy Türkmenistanyny öňkü prezident döwründe hem girdejil ýer hasaplanýardy we bu sewda Sapar Murat Niýazowyň ogly Murada ýa-da soň uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilen biznesmen Murat Agaýew degişli boldy. Sud dokumentlerinden belli bolmagyna görä Murat Agaýew Sapar Murat Niýazowyň baş jan penasy Akmurat Rejepowyň howanlarlygyny işläpdir. Soňra Türkmen türmesinde ýok bolan General Rejepow berilýän maglumatlara görä temmäki gaçakçylygyny günäl tapyldy. Deňeşdirmek üçin aýdylsa, Türkmenistanyňky $7-8 bahasyndan tapawatlykda Gazagystanyň häzir Amerikan çilimleriniň bir gaby 85 sentden satylýar.